السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك وزد على حبيبنا ونبينا وشفيعنا ومولانا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي الله تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ والدعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلو نتشرين دوث يارن قوم خيشن إناتان أغل غيرن دنيا وآخر سعادة قننمك يدى عقلق بيرن إن شاء الله. إن شاء الله بيجي جدا فاك الله تعالى كوكل دونن مبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم يغرم يعشنن بيلك رسول الله صلى الله عليه وسلم پاک yaşayışından, zindagi namasından xidmatını da yetirirdi inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçen haftalarda geçişine göre 14, 15, 16, 20 yaşasalı çofallık bilen gediyenmiş. Çofallığın hikmetini, felsefesini, peydalarını eşittik ve edebine, ahlakına, millet bilen, adamlı bilen berhorduna, kefinin doğruçuluğuna, qaharını yutiyerliğine, mihmana hizmet etmekte, garip kasar gözlemekte, etiyani işinden minnetsizliğine ve tamam o ahlakına bir yek insan olansan ona bütün Mekke-i Mükerreme'de Muhammed el-Emin nip ad koyupturlar. El-Emin ne el-Emin, Muhammed Emin ne Muhammed Emin nip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Emin lakabı alıptır. Mübarek yaşı 20 yetenle Yemen taraftan bir adam Mekke-i Mükerreme'ye muamele etmeyene geliptir. Ohum Asip ne Vailliyan bir Kureyş'in uluqan adamsının miri bundan Yemen'den gelen adamın matasını alıp pulunu vermeyendir. Ohun bu adam bay yalvarıptır, ay men daş yurttan geldim, meni köseme, men pulcadım ber deyip, o da vermeyendir. Ay ondan bundan kömek isteyiptir, hiç kimde kömek vermeyendir. Asip ne Vail bir uluqan makamli İyilin arasında var, uluqan gözüyle gözleleyen bir adam bolan zaman. Ohum ahir bir yanqı adam Yemen'den gelen erti bilen gün noğunna beyikrek Kabe-i Muazzama, Kabe hacca giderle, umra giderle görenler inşallah hemmeğinizi de nesip etsin, çökökte du. Dövreği dağdan noli. Bir beyikrek dağın mirine, defen mirine çıkıptır yanqı algılı adam. Ohum Kabe vakıp Kabe'nin dövreğide hey Kureyş'in uluqan adamlar oturan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de 20 yaşındaqa.
Oham bir yankı qiyğırıp qoşgu okuyupdur. Qoşgusynyň tagryban manasy şi: ey Käbäň döwreginde ýaşap beren adamlar, biz eşdiýädik Käbäň döwregindäki adamlar gowy adamlar, zalymy hakyny zalymdan haky alyp mezluma hak berýär diýip eşdiýädik. Näme beýle Mekkeň içinde Käbäň döwreginde men malymy aldylar, emma men pulum berenak hiç kim men hakymy berenak näjire boldyňyz siz diýip bilen gaýreti bilen oýnar ýanyk qiyğırıp goş okypdyr 3-4 beýt. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dädesiniň dogollarynyň biri, agalarynyň biri bolýa, olay dipdir: "Ali hada matrak?" Hiç direk bir adamın hakkı iyilip duqa, gözle oturmak boljakmy? Bizirek äpper koymak boljakmy? Ey cemaat dipdir. On hakkına vereyliň dipdir. Aham, yanqı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası bitin şol Mekke-i Mukerremen Kureyş'in uluqan adamların üýşürip el goýup and içipdirler, ähd etipdirler, qasam içipdirler. Inniden meýlek her kim zalim bolsa şoň elinden hak alyp mezlumy bermeli biz diýip gel öler söyleyim, emma şoň hakyny eberer. Başga ýerden gelen keseki de bolsa kesekiye özümizinki onu öldürmeýin. Her kim hakly bolsa hakyny berýin. Ma balla bahrun sufa we ma rasa hara'u ve sabir makanahuma. Madami kiş dağly gurymasa, deryaly gurymasa, madami kiş dağly ýerinde dursa, biz de şu adamyzy dururuz diýip and içipdirler. Oham hemme and içenleň içinde 20 ýaşyndaky Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de goşupdyrlar. Giň gatştaý. Uluqan ýaşullaryň arasyna 20 ýaşyndaky oglany salmallarlar. Belli bolýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem olaň gözlerine bir eminlik, bir uluqan adam formuna gözlerini görünýän bolmaly. Oham hemmeti üýüşip ol bergili Asip Nuwail'in öýüne baryp bermeň puluny dipdirler. Indi berjekkä diýip başarmaýan näme üçin? Inni berjekkä ýete ol bak hemme adamlar zor gelip elinden çykaryp alyp gaýtmaz. Oham as aňalypdyr, uly millet agdybirlik bilen müň elinden zady aljakly ýa wurjakly ýa öldürjekler. Am çykarakana zatjagyny berip ol mezlumyň Yemenden gelen adamyň zatjagyny eline beripdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonralarda öýdiýär: "Laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jud'an halfan ma uhibbu an li bihi humran na'am wa law du'itu bihi fil Islam la ajabtu." Men nipdir oğul 20 ýaşymdaqa meni bir anda çağırdylar diýipdir, qasam içmäge. Şu qasam içenim gowy berýän diýipdir. Emma şonu andyň dew, şoň beraberine sana uluqan owdan diýe bereyli de men etjekkä diýipdir. Eger şu mahal musulmançylykda da ulan atyňştaýyny Rasulullah jan näme diýär? Eger şu mahal musulmançylykda da şu direk mezlumyň hakyny zalimyň elinden almaly diýip üýşsele, men şoň biri diýipdir. Innede üýşseňiz şu mezlumyň hakyny ebermeli diýip men biri diýipdir. Yani hewre gowzat bolly şonna men ne şoňa şirket etdim diýip soňralarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şu mübarek sözüni aýtýanmışdy. Inha bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşynda tarihte Halful Fuzul at bilen Mekke-i Mukerreme'de bellur üýşüp mezlumyň hakyny ebermelen bolupdyr. Kemenna bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşda da bolsa uluqan gözü bilen gözdelýän adam we biri de inni ojrek agdybirlikle ýok bolansaň bir nefer ayallygynyň hakyny ýöti, erkek doganyň hakyny ýöti, en atasynyň hakyny ýöti, ogul gyzynyň hakyny ýöti, ýene üýşüp çyk hemme kişde bilýär, üýşüp çyk ýene sadakasyna baryp kabul bolsun diýip çykyşyp gaýdylýar. Ondan çyrim zalimde iýip mezlumyň gany sorwatýda. Ne bir birimi çykýar, ne bir üýşeýilýär, ne bir agallym bir agy ini boleýin, dogan gardaş boleýin, hi bolman bir mescidiň jemaaty boleýin, ayallygynyň hakyny bermän rolun gözümüz bilen görüp ötýäs. Doganjynyň hakyny bermänligiň gözümüz bilen görüp ötýäs. Ýene de üýşmek de ýok, çaşmak da ýok, agdybirlik de ýok, zalimde gan sorwatýda mezlum adam.
Ama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytipdir: "Velau du'itu bihi fil islam la ajabtu." Eger şu mahal İslam dininde da agdy birlik edip, "Yöring mazlumun haqqını avereyling" diýseň, men amada diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hulasa Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşa geldi. Oham ağası Ebu Talib'in elinde de yaşap da, Ebu Talib bir gün aydıptır, sen niptir Hadice diyen bir zenana va Mekke-i Mükerreme'de, heyvara arassa doğruçu zenana, Afife deyip ma'ruf, Tahire deyip ma'ruf, arassa zenana deyip ma'ruf, şoňa barsaň, öýüň iqdam etseň, men sen malyny işlejek diýseň, Hadice kabul eder ha seni ballyym diýipdir. Ohum bir şeylektin häzir gurrun bolup galypdyr. Ohum arada kişi kefi eşten adamlaryň biri ýortup Hadice gaýdypdyr. Hadice de bir malkam zenana malyn berýänmişdik işlejek adama git meselen musafirete git, ticaret et, peýdasy ortak 5den bir 4den bir şejerek ticaret etdirýän. Hadice eşitipdir, Ebu Talib ol ahlagyna, dogruçylygyna bir yek Muhammed Emin atly ballysyna aýdy ötýdi diýip derrew adam ýeberdir. Eger men malymy tijarata alyp gitjek bolsa, men Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa berjek diýipdir. Oham Peygamberimiz Hazreti Hadice'ň ýanyna barypdyr. Men işlemäne amada, sen de malyň maňa ananyp berjek bolsaň. Onda Hadice aýdypdyr: "İnnehu da'ani ila'l ba'th ilayka ma balagani min sidqi hadithika wa karami akhlaqika wa ana u'tika dhi'fa ma u'ti rajulan min qawmika." Kaza fi tabaqat ibn Sa'd. Oham Hadice aýdypdyr: "Men sen hewr dogruçylygyň, anamlygyň eşitdim" diýipdir. Eger sen men malym menen tijaret etseň, men olal adamlara näme berýän bolsam, sana 2 esse bereýin diýipdir. Du beraber 2 esse bereýin diýipdir. Sen gitseň biter gaw boljak diýipdir. Bolýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen, Hadice'ň de bir gullukçysy barmyşdyk, adyna Meysarah diýilýär. Kerwen menen bile Şam'a gaşyn ikilenji gedi. O dolla geçendir 12 ýaşyna kadar gitti. Inni öýdi tijaret etýän bolup 25 ýaşyna ka Suriye tarafa, Şam şerif tarafa ikilenji gedek muğramakçy bolupdyr. Aham Rasulullah janyň agalary kän kerwennäkilere tapşyrypdyrlar. Biz Şamyň Yahudlarynyň gorkýas, ahyrda man peýgamber boljak, bir zat diýip gurrunlary başyn öldürjek diýip biz ondan da gorkýas diýip hem Rasulullah jany kän tapşyrypdyrlar habardar bolup, hem şu kerweniň adamlaryna kän tapşyrypdyrlar. Be her hal Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen ýanyna da Hadice'ň bir gullukçysy bar, adyna Meysara, Şam şerife gitýär. Oham badara yetellerine bir bagyň kölgesinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem din janmak üçin gyşaryp istirahat etdi. Şo taada bir Mesihi bir sofin ibadet etýän jaýy barmyşdy. Muň ady Nestura. Odal ady geçdi, oň ady Bahira di. Bir fark etdi. Muň ady Nestura. Ey Meysara diýipdir. Ol Meysara odal Şam'a gelip gidýän Meysaran tanıýanmyşdy. Ol ibadet etýän Mesihi alim adam. Ey Meysara diýipdir. O bagyň kölgesinde ýatan kim bolýapdy? Onda Meysara diýipdir, bir ýaş oglan Qurayşden Mekkeli diýipdir. Onda Nestura aýdypdyr: "Ma nazala tahta hadihi ash-shajarati illa nabiyyun." Şu mahal yatan adam peýgamber bolmaly bolýar, men tanýşymdan diýipdir. Ey cemaat, ey musulman, ey müminler, ey jawan dostlar. Şeýle Rasulullah janyň alamatlary bellijemişdikda Yahud Mesihlen alimlarynyň eline geçen heftelerde geçendir. Özüniň ogul gyýdyny tanýşyndan meter Rasulullah jany tanýanmışdykda. Şeş mahal yatan adam peýgamber diýipdir. Oham ol alim Nestura Meysara'dan sorapdyr. Şoň gözünde falan jyra alamat barmy diýipdir. Meysara ba diýipdir. Onna ol Nestura aýdypdyr. Faqala ar-rahib huwa wa huwa akhirul anbiya. Edil öýüş diýipdir. Şu ahirki peýgamberliň iň soňy Hatamun Nebiyyin diýipdir. Ondan sonra
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'nin mallarını bazara gidip satıp oham yine iğdine öwürülýär. Ýolly kızgın hawalarda Meysere öz iki gözü bilen görýär. Her haçan hawa kızgın bolanna iki perişte gelip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üstünde kanat yayıp kölüge Rasulullah jana oklaýaly. Gün üstüne vurmasın, kızgın ediyet bermesin diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Be her hal Mekke-i Mukerreme'ge gelýärler. Meysera Hatice gaydiye oğuluna men giň zatlary gördüm, müň dogurçylygyny aýtjakmy, müň hoş ahlaklygyny aýtjakmy, müň gahar ýuwçyny aýtjakmy, müň gaharlanmaýyşyny aýtjakmy diýip Hatice gaýtdy. Kulagatyň ştaýyn. İkilenjisi de şi bagyň eteginde ýatyka bir Mesihi alim mady, ahir zaman peýgamber şi diýip aýtdy diýipdir. Hiran alim diýipdir. Üçüncüsü gözüm menen gördüm perişteler şuna kölge berýärdi diýipdir. Oham Hadice bir kep ýadyna düşüpdir. O da näme? Bir wagt Mekkeň heleyleri bilen gyýrlary bilen üç otiqala bir näçe wagt mendan odal bir Yahudi alim şi dinanyň gyýrlyň arasyna gelipdir, Mekkeň gyýrlarynyň arasyna. Okyp bereň. Faqala ya ma'şara nisa'i Qurayş إنه يوشك فيكن النبي فأيتكن استطاعت أن تكون فراشا له فلتفعل. Ey Mekkeň heleyleri, ey Mekkeň gyýrlary diýipdir. Bir alim Yahudiň miri bir näçe wagt mendan odal ha. Siziň içiňizden basym bir peýgamber çykjak, menden size eşitdirmek. Haýsy biriňiz şoň heley bolup bilseňiz bolunmasymrak, hawasyňyz jem bolsun, men size eşitdirýän ha diýipdir. Oham muňa Mekkeň gyýrlary, zenalary daş bellep, "Ýok bol, näme diýäň? Biz oýnaýan sen, masxara etýäň" diýip meni gowuk göberdirler. Hazreti Hadice'nin de pikrine yaxşı jonkuna gaçyp zat diýmani. Oham ol Yahudiň de kefiyatyna düşüp, bir Meyseren aýtýanlarda ýadyna düşüp, oham Hazreti Hadice öz ýanyndan aýdypdyr. "İn kana ma qalahu'l yahudiyyu haqqan, ma zaka illa hada." Meysere beýdip aýdywati, "Muň ýylyň arasynda ahlagy bijirek bereket muň malynda nagat kän bereket gördüm. O nestura beýdywati, perişteli beýden bolsa, ol Yahudi de beýdi gitdi. Megerde ortaşy Muhammedul Emin bolmaly sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peýgamberi. Hazreti Hadice kim? Ol bir adam menen izdivaç edip, öwlady bolup, ol aýrylyp, soňra ýene bir adam menen izdivaç edip, ondan da öwlad bolup, ikilenji adamsa aýrylyp 40 ýaşyna götüren denanaha. Oham Hadice öz ýanyndan aýtdy, men şuna izdivaç etmek şir Muhammed Emin'in ýadyna salaýyn diýe sallallahu aleyhi ve sellem. Nefise diýen boýdaş varmışdyk. Şoňa ogrinçäçikden aýtdy, "Ey boýdaş, awjatdan gulagatyň. İnşallah işte almaly dersler alar. Ey boýdaş, men taňa inanýan, sen ogrinçäçikden barda şu Muhammed Emin'e aýt sallallahu aleyhi ve sellem, izdivaç etjek bolsa men amada" diýe. Oham Nefise gelip aýtdy, Rasulullah jana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 25 ýaşynda. Şeýle Hadice men amada diýdi, sen eger hastigary bolsaň, isteýän bolsaň. Onda Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, men amada, ýöne agalama bir geňeşek diýe. Abu Taliba, Hazreti Hamzaga. Om agalaryna men aýdy, agalar hemmes hoş bolýar. Qawda. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağaları bilen gittiye Hazreti Hadice'nin üstüne, ola da kabul edip diýdisi wa diýenne wa emusu wa diýenne wa o taýbide muhimde hulasa Hazreti Hadice'ni Resul Ekrem Muhammed Mustafa Mujtabal Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin aqdına düşürýärler. Aqd edýärler. Bitin Mekkeň gulkan adamlary hemmeti de şol nikah meclisinde oturanmışdyklada. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda 25 ýaşynda, Hazreti Hadice de 40 ýaşynda. Ulamalar bir muhim dersler wamyň içinde diýipdir. Ey imanly mümin musulman jowan dostlar, ey imanly mümin musulman hacı dädele, ulaqan agala, ey mümin musulman imanly aýallylar. Hadice
özü önçek başladı nefisani iyi verip Resulullah cana izdivac etsen men amade deyip. Bes bir qyzy oglan ya bir denana özünün icazatı ba bir haber iyi vermeden süreyim bir adama sen izdivac etjek bolsaň men amade diýmege. Bir şertike adamsy ýok bolmaly. Birinin akdyna bolmaly del. Ey imanly aýally Allah. Birinin akdyna bolmaly del. Sen menen izdivac etseň men adamymdan talak aljak bir gaty bir günahkarçylyk kepdir. Gaty bir biderekratdyr. Bes birinin akdyna bolmaly del. Ýöne qydyň özi, denanaň özi birinin akdyna del bolsa erki adama adam iyi vermek hiç ayıp değilmiştir. Bir. İkincisi, ayıp değilligi ştadan bir arada bir harami iş yok. He, onu men oğlunça sataşacak deyip de 2 gün, 3 gün, bir hafta, bir aylap oğlunça sataşmak gurrunları varmıştık mı? Ey olukon ağala, olukon ara düşen gellecele daydala, bir neferin arasına düşen olup, men oğlan menen qyda sataşdyrýan diýen bolup, ol öýleri öz bereketli öýmidi oğlan menen qydyň nikahsız wagtynda ihtiýarlaryny goýup, öýmüzdäki ferişdeleri gowmaýly öýmüzden. Öýmüdi bir bereket etmäýin. Bagşlaň öýmüdi zyna jaý etmäýin. Öýmüdi oğlan menen qydyň sataşmak jaý etmäýin. Nikah ýok ýerine näjere ihtiýarlaryny goýmaly. Men öýüm amada diýip aýtmaly. Meselen ikide izdivac etjekmişdik diýip. Qydy oglan erki oglana bar aýdanyň işgali ýok. Ine Hazreti Hadice Huda Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bir denany ýiberýär. Aradaky de şeytanyň etmeli işini edene. Gönje barp aýdypdyr, o da bolýa aglamay diýipdir. Meselen gel aýtýardan biri, hop görjek, meselen tahqiq etjek, ýerlejek, jogabyny aýdar. Tamam boldy. Eger o arak başga gurruna düşse, onu ol haram işle, günah işle, ol geçen heftelerde, aňyraklarda görülen geçendir. Ol zindagide bereket de bolmaz. O ziredip başlanan adam soňralarına da zol äherhiley bolup öýlerini bereket bolman zor guruş bolýandyr. Hop mektepden çykmaýlyň. İkilenji almaly dersimiz. Deslap kysy näme boldy? Qydy oglan denana bir oglana adamy berip sen menen izdivac etseň men amadigim ba diýmek hiç aýp däl. Bir şertike arada haram işleri müptela bolmaly däl. Yani Allah Taalaň icazet bermedikleri adyna girmeli däl. İkilenji ders almalylar. Hadice bir maliken serwetli adammış. Emma Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yakası bellir çofan garip enatası dünýeden geçen, qakas dünýeden geçen hem yetimlik bilen hem maly ýok gariplik bilen ma'rufmyşdyk. Aya Hadice özüniň malikenligini ýada salyp men bajra garip oglan men izdivac etmerin diýdimi? Diýmedi. Belki fakat gözüniň tikip duran ýeri näme boldy? Şol Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaky, dogruçylygy bir hıyanet etmejegi boldy. Ondan çyrym ne bir ulukan, ne beýle bir ulukan gönenmek saadeti ýetdi Hazreti Hadice. Beterde gönenmek yeterligini inşallah inkirtelerde eşdersiňiz. Hadiceň Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beýle bir mehbube denanasy bolup, soňra-soňralarda dagda Hadice'ni agzap gediyen zamanları inşallah iniki heftelerde gelir. Onu var. Bir zamandaki peygamber yok, musulmançılık ba. Resulullah can şoňa göre aýdypdyr. Aňardan gudulga gelýän, hastygar bolýan oglanyň imanını gözleseňiz, dogruçylygyny gözleseňiz, dinini gözleseňiz, ahlakyny gözleseňiz otarsyňyz diýip aýtdy. Hulasa mawzudan kan çykmaýly. Hazreti Hadice malikan bolsa mütekebbir bolmady, magrur bolmady, allanmady malyna, belki bir gariplik bilen ma'ruf Resulullah janyň dogruçylygyndan şirim izdivac etdi. On yetişen gönenmegini gözdi. Resulullah janyň Hatemun Nebiyin tamam peygamberlaryň gözüniň nuru we başynyň täzisi bolan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin denanasy we bütün musulmanlaryň da enesi bolup düşdi Hazreti Hadice. Barakallahu Hazreti Hadice. Radiyallahu anha. Bay bir zamanla
Vakti de deyip mahal. Ay tefahum gözlemeli, ay falan gözlemeli, ay ikisi kök düşmeli, ay ikisinin sabadı den olmalı, falan olmalı. Kulağasın, şeyle gözlerip gelişi 20 yıl verdiği beter. Barşı aytiyeller doğru olayan olsa, bir yüzden bolayan talaklı ne hemen üstünde onunla. Şuun maçlarına kimi savadın görürünü? Takriben 20-15 yıl veri, bayet tefahumden çıkmalı, sabatlardan olmalı, falan olmalı, ravaşın aslı bey diye şeyler icra ediliye. Ay men enatan bir sabat, ahullu diken bizi derk etmeye, falan etmeye, ihsasları yok, bırdat yok deyip ağzını doldurup, oğudun kepleye, bak kepleyen adamda, ne mi deyip onun işi camide zol talaklı köfeliye? Allah Teala ve Resulullah canın aytyanı yürüymensin. Din diyaneti ödülmensin. Ahlak imanı ödülmensin. Yöne ağzın doldurunun menen, balliyenin menen ağzın süyücüme imanlı doğan, cavan doğan, mümin, musulman. Yöne ağzın doldurup oğudun kepleyenin menen iş bitmeye. Doğruca gitmeli, dinin aytyanına gitmeli, dünya ahiret içinde günün mektebada. Üçüncü ders almalıda Resulullah canın pesperliğini gör. 25 yaşındaki cavan oğlan 40 yaşındaki denane bile izdivac etmeli. O da iki adamsa ayrılan iki adamsa önce Hadice birbirine izdivac etiye evlat boluye o adamsa ayrılıyor. Sonra yeni birbirine izdivac etiye ondan evlat boluye o da ayrılıyor. Üçüncüsü Hazreti Hadice'nin görünür radıyallahu anha Resulullah'dan 25 yaşında. Onun üstüne de 40 yaşındaki denanı. Bunun pesperliğini gör. Yoksa yine 15 yıldan peygamberlik verilecek. Ödünün gerçi haberi yoktur o muğa. Yönü peygamberlik verilecek. Hiç insanlığın barmayacak ve görmeyecek derecelerine yetecek. Vakti mühimmemeyin. Biz insan ödünün doğrulçuluk, iman, şu zatlar gözünü alıp da mütekebbir bulmasa Allah Teala bereket koyuyan olmalı. Biz ahirki dersimizde Hadice'nin o da iki adam menen izdivac edilliği hiç zarar vermedi. Ne için? Son Hadice Afife deyip marufmuştuk. Tahire deyip marufmuştuk. Yani ne mi? Yani başarsa bir erkek tapacak bolup, başarsa bir erkek bilen araşacak bolup, irtibat açacak bolup, anrik berik vurnayan değilmiştik. Görün erkek bilen gülüşüp hay vahay etyen değilmişti. Hazreti Hadice o da iki adam bilen izdivac eden adam. Ama hiç zarar vermedi Hazreti Hadice'ye. Ne diyeyim? İffeti var, arasılığı var, pekliği var. Yöne izdivac edelik zarar vermedi. Yine bir de 4 yıl önce almalı dersimiz. Hem Resulullah canın evladı. 25 yaşında izdivac etti Hazreti Hadice'tul Kubra radıyallahu anha bilen. Tamam, hem Müslümanların enesi. 26 yılıncı yaşa Resulullah can giyirenine deslapıcı evlatları kim dünyaya geliyor? Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Resulullah canın deslapıcı giydi. Peygamberimiz 26 yaşa varanına dünyaya geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 29 yaşın dövrüğünneka bir yaş anırrak berrek rivayet ken. 28, 29, 30 olu ken muhimde. Kulliye issak bolcak 29 yaşın dövrüğünneka Qasımcan nip oğlu oluyor. Ebul Qasım divaydiliyanır Resulullah cana. İkilenci oğlu, ikilenci evlat, yöne deslapıcı erke oğlancak. Yöne Qasımcan bir yaş doldurup ikilenci yaşa girenine ol dünyadan geçiyor. Resulullah canın ikilenci evladı Qasımcan 1 ya 2 yaşayadı. Onun Peygamberimiz 30 yaşa vardı. 30 yaşa varanna Ebu Talib'in oğlu Hulefai Raşidinin 4 yıl öncesi olacak. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh dünyaya geliyor. Peygamberimiz 30 yaşında Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh dünyaya geliyor. 13 yıl enesinin yanında bolandan sonra Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'i Ebu Talib bir qarib adam bolansan Peygamberimiz öz öyüne götürüp saklıyor. Güya Hazreti Ali de Resulullah canın bir oğlu yanında bolup yaşıyor. Bunu bellak koymalı görürüm. Hulasa 3.
dünyaya gelýän Resulullah janyň çagasy Peygamberimiz 33 ýaşyň döwregindeki Hazreti Ruqayya radıyallahu anha dünyaya gelýär. 4-nji çagasy Qyzy, 3-nji Qyzy, 4-nji çaga Hazreti Ummu Kulsum radıyallahu anha Peygamberimiz taqriban 35 ýaşyň döwregindemişdi. 5-nji çaga ýöne 4-nji de Qyzy we ahyrky Qyzy Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anha Peygamberimiz taqriban 37-38 ýaşyň döwregindeki dünyaya gelýär. Hazreti Hadijaň ahyrky ewlady Peygamberimiz 40 ýaşyň döwregindeki Abdullah jan bir çaga dünyaya gelýär. Abdullah jana Tahir jan diýilýänmişdik, Tayyip jan diýilýänmişdik. Biz Hazreti Hadijadan 2 ogul Qasımjan, Abdullahjan dünyaya geldi. 4 Qyzy Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anhunna. 4 Qyzy 2 oglan Hazreti Hadijadan dünyaya gelýär. Emma ders almaly zadymy. Ey ümmeti İslami, ey mümin musulman dogallar. Abdullah jan diýen ogla 1 ýaşyda ýetmeýär dünýeden geçýär. Qasımjan 1 ýaşy geçirip dünýeden geçýär. Zeynep, Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum tamam Peygamberjanyň ewlady hemmesi Resulullahjan dünýede baqa dünýeden geçýär. Birji Hazreti Fatıma Zahra wa ol Resulullahjanyň 6 ay soňra dünýeden geçýär. Biz Peygamberimiziň tamam ewlady Peygamberimiz baqa dünýeden geçýär. On näçe ýaşlary wa onlar bilenlerek aýdaýly. Qasımjana 1 ýaşydy. Abdullahjan 1 ýaşydy. Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum 3-nji de 30 ýaşa ýetmeýärler. Birje Hazreti Zeynep ba 31 diýende ba, 33 diýende ba, 36 diýende ba, bir de 40 barmanlarda hulasa. Ýöne hemme tamam ewlatlary Resulullahjan baqa dünýeden geçýärler. Birji Fatıma Zahra Resulullahjanyň 6 ay soňra dünýeden geçýär. Be her hal ne kadar ulaqan ders var. Resulullahjan odol dädesini ellenmerdi. Enesini ellenmerdi. Ulap bar ýaka qaqasyny ellenmerdi. Yetimlik horlugyny çekip barýa 26 ýaş, 29 ýaşa ýetenne çağan dünýeden ellenmermäň de gynçylygyny çekdi. Abdullahjan ogly bolup o da dünýeden geçdi. 2 däne çağazyk dünýeden geçip inhe bitin insanlar ýeke erkoglanjyklar bolmaýa olara Resulullahjan hem teselliye hatir hem olgu boldy. Resulullahjanyň erkoglanjyklary bolmandy. Ya bir toparyň çağaz dünýäge gelýär, dünýeden geçýärdi. Resulullahjanyňky da dünýeden geçipdir. Qasımjan 1 ýaş, 2 ýaş. Abdullahjan 1 ýaş. Ýok bir toparyňky 25 ýaşda, 30 ýaşda dünýeden geçýär. Ol beter qyyn bolýar. Ýaxşy gözüňe öwrenşipdir diýseň, Resulullahjanyň gyýzlary 30-dan kiçik wagt dünýeden geçipdirler. Tamam gyýzlary 30-dan kiçik. Birje Hazreti Zeynep 30-dan ýokary. Ine bir de mübarek Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ewlatlarynyň gurrungy Hazreti Hadijadan. Ýöne 35-nji ýaşdyka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 35 ýaşa baranna bir muhim waka bolýar. Munda inşallah bir mübarek wakalardan hem haja gidengizde gowlar, umra gidengizde gowlar, hem Resulullah janyň içinde gowrunlary ba. Howsale bilen kulak asyň mübarek gurrunlardandyr inşallah. 35-nji ýaşa baranna Mekkeň adamlary görýär Ka'be wa Ka'be Beytullahul Haram. Şoň diwarlary ýarlypdyr, çyzyk atypdyr. Näme üçin? Ol çökökde bolansaň aňyrdan gelýän fil dogry içine girekana diwarlaryny suslandyryp Ka'be-i muazzama, Ka'be-i muşerrefe zadahallahu taala şerefan hulasa diwarlar ýarly. Hawasyny derde boldy. Ohum bi Mekkeň adamlarda näme etjegini bilmeýärler. Ýyksak gork ýasypdirler. Ýykmasak özi ýykylsa mundan gork ýasypdirler.
Öz yıkılsa ulu milletin arasında biabırçılık mınını nämetçegimiz bilemizak diýipdirler. Bir näçe güllep yol maslahat yıkmalymy, yıkmalymy, bejermelimi, termim etmelimi, şuň özi gurrun bolup duqa Rum tarapdan bir keşti gelip Mekke-i Mukarremeň bir aňyrak saheline bir keşti gelýär. Rum Türkiye tarapdan. Olaqan keşti sahile gelende, kenara gelende keşti harap bolýar. Men elam edýärler, şu keştiň musafirleri ýygyna gitjek bolsa bir keşti yaramýarny. Başga bir zat uğrun tap gitmeli. Meni Mekke-i Mukarremeň adamlar eşitip, olaqan adamlary, düşümli adamlary, olaqan akıllı adamlary barýarlar şol keştiň başyna. Olaqan gow taktalar, agaçlary bar. Ola bilen meni muamelet diýärler. Şun agaçlaryny satsaň bir aljak diýärler. Siz şunu satsaňyz Mekke-i Mukarremeň bardan zadyňyzy satyň, sizden hiç maliyat, gumruk hiç satda aljak diýärler. Bolýa diýip bir keştiň agaçlaryny söküp alyp, muň menen Ka'be-i Muazzamany bejermeli bolup, oň içinde de bir heýweli ökdi ussa Baqym diýen biri Rum tarapdan, ol Türkiýe tarapdan gelen içinde de bamışdyk, oňa da aýypdyrlar, sen bizim ussamyz bolsaň gowy boljak diýip onu alyp gelipdirler. Hulasa hemmeler üýşüp gelýärler, ýönümün yıkmaňda urun bilen akly gorkýarlar, yıksaly üstlerine azab inermi qadip, ol ashab-ı fil ýatlarynda düşýän bolmaly. Nämetçeklerin bilena, ay onna da muň urun tafaýlyň, muňa pul çykarayl diýipdirler. Ey imanly dogallar, tamam tarih kitaplarda şu gurrun ba. Ýaşulyň mir gygyrypdyr, bitin Mekkeň adamlaryny ýüşürip. La tudkhilu fil imarat illa min tibi amwalikum. La tudkhilu fihi min riba, wala min maysar, wala mahr baghin, wala mazlamatun li ahad, walan taqta'u fihi rahman, jannibuhu min khabith amwalikum. Ey Mekkeň adamlary diýipdir. Bir wagt riba nuzul verip üstüne pul çeken bolsaňyz, şoň pulundan käbä goşmaýlyň diýipdir. Bir. İkincisi, qumar oýnap utan bolsak, käbä goşmaýlyň diýipdir. Terbiyeti dini görmezi adamlaň aýdyp duran kepini wezdi. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdyp duran kepini wezdi. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdyp duran kepini wezdi. Maňa qumardan goşmaýlyň. Her kimin öýünde pul bar bolsa, birini qissap, nahak pul alan bolsa, zalim bolsa o pulu getirmesin diýipdir. Bagışlaň, her kim zynaň üstünden pul çykaran bolsa, onu getirmesin diýipdir. Her kim dogany bilen kepleşmäni bir hak alan bolsa, onu getirmesin diýipdir. Hulasa bir dogry däl, akla gelmeýän mal bolsa getirmäň, arasaja halal mamuladan bolsa getirin diýip ýaşulyň mir gygyrypdyr. Men hem adamla dogry aýdýan, bir Ka'be-i Muazzama maňa arasaja dogry çörekden getireyliň diýip, terbiyeti dini häzir görmedik. Din terbiyetinden daş insanlar şonu maslahat bilip, bir de Ka'be-i Muazzamaň iftiharyndan Allah Taala bitin mescitleň merkezi bolan Beytullahul Haram arasaja pul bilen salynjagy. Hulasa maňa arasaja pullardan da üýşürýärler, mallan, mülkden, gyzyllan, kümüşden. Emmäni Ka'bany yıkmaň görüňi. Kim barar cüret eder mi? Bir ýaşuly adam aýdypdyr, men özüm baraýyn diýipdir. Oň soň men özüm de garry adam diýipdir, hiç kimde gelmesin. Ay azap injek bu adam maňa iner diýipdir. Özüm oň soň öljek men bu nerçi, ýöne daýaw adammışdy göýdi. Men oň soň ýaşym kän geçdi diýipdir. Eline kulen alyp, ol basmançyk bilen, nerdiwan bilen barp Ka'be-i Muazzamaň üstüne çykyp, kuleňjik bilen gurýyp üstünden daşlar gaçyryp berdi. Bitin adamla da daşa gidipdir, üstlerine afet inamasın diye. On ta akşama çeli işler yadap düşüptür. On ay akşam maňa azap iner. Üçtü doga etdirler, Hudaýa, biz men dargatjak bolamyda, islah etjek bolýar, azap iyi berme bize diýip. On erti bolupdyr, o ýaşuly salamatça gitdi. On bitin hemmesi aklaşyp, howlukmanjyk Ka'be-i Muazzamany ýykýarlar. Aham doğurca daşlarını açırıp yıkallarına görseli eteğine ol ahir İbrahim Halilullah da odal İsmail Can menen Beytullahul Haram'ı becererler. Şun esasına şiftesine yetýär. Aham görseli bir daşta 3 sefheli daş, 3 kaptallı daş hat ýazylmışdy. Odal öňkü Allah Taala'nın iýiren kitaplaryndaky gurrunlardan ýazylypdyr. Anallahu zu Bekke
Sana'tuha yawma sana'tu'ş şemse vel qamar ve baraktu li ahliha. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Men Mekkäň adamlaryna ähline bereket berdim diýipdir. Mekkäni yaratdym, ay güni yaradymda. Men Hudaýyň işişi diýip şo ýazylmışdy. Daşyň over gapdanna ýazykmyşdyk. Anallahu zu Bekka. Halaqtur rahma ve şaqaqtu laha min ismi. Femen wasalaha wasaltuh ve men qata'aha batattuh. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Her kim dogonjogy bilen başarda kepleşmejek bolup, başarda aran üdýän, men Hudaýdy ondan rahmatym üzdüm diýipdir. Her kim dogonjuklar bilen başarda kepleşjek bolup, başarda bir boljak bolsa, men ona rahmatym döktüm diýipdir. Üçüncü tarafına ýazylmışdyk. Anallahu zu Bekka. Fatuba limen kana al-hayru ala yadayhi ve waylun limen kana ash-sharru ala yadayhi. Mekkäňe ýeti bolan Hudaý mennip ýazyly. Her kimin elinden zol gowluklar çykýan bolsa, ol adam gönenni, her kimin elinden telekelikler çykýan bolsa, ol adam kösenni. Ýöne bir bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly kitapda ýok. Kaza fi sahih siret diýilýän kitapda bar. Dagyk senetilje görüňler. Her kim gowluk elinden gelse ol adam utdi, her kim telekelik elinden gelse ol adam kösenni. Men Hudaý Mekkäňe ýetişinay diýen dip şoň içinde ýazylmışdy. Bir neçe ulamalar aýtýa, yeni bir zat ýazylmışdyk diýip onu aýdaýlyň. Her kim gowyny ekse, gowyny orjakdyr. Her kim telekani ekse, ökünmegi orjakdyr. Hawwa ajal kema la yujtana min ash-shawk al-inab. Hawwada tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň diýipdir. Tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň. Näme eksen orarsyň, galsaň düşersiň. Yaksan bişersin deyip Türkmenin aytýanyny ýazylmışdyk. Hulasa şu gurrun ahyryna ýetireýil inşallah tamam eder. Aňyrty 5 dagy. Meni ýykdylar İbrahim Halilullah'ın iň itiki şiftesine asasyna ýetipdirler. Oham Mekke-i Mukerremeň döwründen şu daşlardan, gaw-gaw daşlardan jemläp arkalaryna alyp bir göterýän bolmaly, bir arkasyna alyp gaýtýanmışdy. Am Rasulullah janna Abbas ýan agasy bilen daş göterişýänmişdi. Oham bilada şu eteki uzun köýneklerinden bir mikdaryny kaldyryp şu gerişleriniň üstüne goýup şoň üstüne daş goýarlaryna diýleriniň ýokarlaryndan bireme butlaryndan görünýän. Oham Abbas radıyallahu anh Rasulullah jana aýtdy, sen arkaň ýalaňaç bolupdy gerişiň gerdeniň. Sen köýnüňden ýokarrak çek, goý köýnüňiň üstüne daş goýaly, sonra boýnuňa gerdeniňe gerişiňe yara düşämesin diýip. Om Rasulullah jan köýnügini kaldıranna mübarek diýiniň üstü görünü berenne Fenudiye ya Muhammed awrataka. Ey Muhammed ört awratyňy diýip ses geldi. Rasulullah jan derrew oham göwertirdi köýnügini. Mübarek budundan görünmesin diýip. Ene Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35-nji ýaşynda da ýene bir ol geçen hefteki waka ýene bolup mübaregiň awraty görünmedi ýanak bolupdyr. Hulasa Kabe'ye muazzamany öýrüp başlapdyrlar. Rasulullah janna hudi özüniň mübarek eli bilen arkasy bilen daşyny çekşen mübarek sallallahu aleyhi ve sellem şu mahal bar ziyaret etýän Kabe'mi. Tawaf etýän Kabe'mi. Oham bireme öýrellerini Hajar-ı Aswada ýetýär. Hajar Aswad näme? Görýil Peygamberimiz näme diýär? نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم حديث صحيح رواه الإمام أحمد والترمذي. Hajar Aswad dip Kabe-i Muazzaman gün doğur tarafına ileri yüzünü guşede ve hacıyden umra giderle görendir. Sifalandırlar, daşından el kaldırandırlar. İnşallah gitmediğinizde görürsünüz. Allah can nesip etsin. Peygamberimiz aydıptır. Şol udul cennetten behişten gelen daş şo deyiptir. Dımma ak, sütten aktı deyiptir. Kafirlan, günahkar adamlan eli deyip, indi dımgara daş oldu deyiptir. Odal dımma çuvak daş şo deyiptir. Kafir adamlan günahları bilen, günahkar adamlan günahı bilen, indi dımgara daş oldu deyiptir. Onunla Hajar-ı Aswad deyiptir. Manatı kara daş deydiği. Odal adı Hajar-ı Abyadmıştık. Ak daş deydiği. Ve herhal cennetten gelen daş mani her kim koyacaktan. Mana dava bolupdyr. Falan taýfa men goýjak, falan taýfa men goýjak, falan men goýjak. Tamam kılıçlarını alıp ölüşmeli bolupdyr. Kim öldürüp kim daýap bolsa şo goýmaly.
ahir ýaşulyň biretdir. Hay hoy, özümiz Käbäni salawatys. Bu ulukon bir awryçylykla näme beýtmäliň biz dip, hulata 5-6 ullap şuurun yatypdyr. Käbe-i Muazzamany örmäni goýupdyrlar. Bir daşy kim goýmaly? Oham bir ýaşulay dipdir, gelin dipdir, ştada Babus Salamma, Babus Safawa, ştada şuma 3-31 ýaşulla, şundan kim gir gaýsa, şo näme hökmetse, ay şoň özü goýsun, sen goýdysyň, o goýdysyň şoň diýenine deýliň dipdirler. Oham hemmesi ay meniň gowy, beýtirip ölüşip görmäýliň dip gözleşip duqala. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أول من دخل من الباب فلما رأوه قالوا هذا الأمين رضينا هذا محمد صلى الله عليه وسلم شيء gözde şoti qala aňyrdan ýalfyllap Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri gaýdy berdi. Ay bir emin ýerdi, ay bir Muhammed girdi sallallahu aleyhi ve sellem. Oham maňa gelsen ödün goýa nämeseň et diýipdirler. Peýgamber jan aýdypdyr. O zol peýgamberimiz şeýdiň diýse men kefini kulak açyk gäli ha. Näme ýaşy zoglan sen aňyraak otur diýjekler. Inni ýaşulla maslahat billi, inni men kefini kulak açykla. Allah Taala da Resulullah jany köpledi giýer ýaly. Hulasa peýgamberimiz bir ulukon parça getirin diýipdir. Bir neçe aýtýa öz mübarek gerşindäki parçany oklat diýip, üstüne oklananny. Ve her hal haýsy bolsa, öz mübarek eli bilen götürüp Hajar-ı Aswady goýupdyr. Her taýfan ulukon ýaşulsa gelip tutursun şoň döwreginden diýipdir. Hemmesi hoş bolup, ýaşullaň her taýfadan göterip Hajar-ı Aswady goýmaly ýere baranna mübarek sallallahu aleyhi ve sellem ýene mübarek eli bilen alyp jaý-jaýynda goýupdyr. Ulu millet hoş bolup, tarihte sebit bolup, tamamy kan döküljekdi, şoň ewne geçdi Muhammed Emin dip, bir owaz ulukon bir hoşluk gowluk bolupdyr. Ýöne şo taada Nejd diýen bir ýurt ba, bir Rasulullah jan şoňa dua da etmeýänmişdi. Meselen bir wagt dua edipdir, Hudaýa biziň Yemenimize bereket ber, Şamymyza bereket ber diýip ahyrjy wurrunçy. Oham sahabalar aýtdyr, Nejdde de bereket ber diýip aýt diýipdirler. Ayo Nejdden pitneli dörejek, afetli dörejek, o taýda kynçylykly dörejek diýip Rasulullah jan oňa dua etmändir. Oham şu Nejd diýen ýurtdyň bir ýaşulty näkdirip bäňiz diýipdir, bir oglany baş etip bäňiz diýipdir. Okuyayn namedin. Ya ajaban li qawmin ahli sharaf uqul wa sinnin wa amwal amadu ila asgharihim sinnan aqallihim malan tarasuhu alayhim. Näme oglany baş etip bäňiz diýipdir. Han ulukon ýaşulla, han akylly adamlar, han pully adamlar diýipdir. Bir garyp çopana meňdeşiň diýenine diýipdir, beýtirip bäňiz diýipdir. Daşyndan gözleýäňde owadan kepa. Ýöne nägadyr o lanetin biderek kepi ba. Bir Rasulullah jan kan döküşüň öwüne geçip birilliginden on ýadyna salana. Ol bir başgodarlyk etjek bolupdyr şeýit. Näme oglanyň diýenine etip bäňiz? Han akylly adamlar, han ýaşulla diýip onu ýene diýenine etmäni, ol ýyny şo dyrşyna örüp gidipdirler. Be her hal bu taýda Rasulullah jany ulukon bir şeref, hem bir ulukon ölümüň gan nökşüň öwüne geçdi, hem de Käbe-i Muazzamanyň örilmegine hytmat edişip mübarek elildegdi we hem de Hajar-ı Aswady öz mübarek eli bilen tifilapçyk goýupdyr. İnşallah indiki heftelerde mübarek Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme peýgamberlik beriljegi we näme gurrunlary ki pak Allah Taala köplese hytmatyny da ýetirer inşallah.